Muzeyin daşından görünüşü, esas binası şu. Bulan maşinanın silindirine mengzedik kurtturlar. Salam hemmeňize Siýaşy Türkmen kanalyna hoş geldiniz. Bugünkü videomuz BMW muzeyi hakkında maşin halayanlar siz için. BMW Germaniýanyň Bayern vilayetinde München şäherinde öňürlige fabrika tuşdaýdy. Görüşürüz ýaly muzey gatawdan BMW'nin başdan bäri öňürüp gelýän bar motorlar, maşinlary bar muzeyde. BMW müzeyine girdik. Biletimizi aldık. Adama 10 euro, her gün 6 açılıyor. Bin 1928 yılın 7. dekabrında ilk ölen şu Bayern'de Dixie adı ölen çıkarılıptır. BMW 1890 yılda ilk ölen motoru öndürüp başlattır. 1940 yılda uruşta ulanılan motorların hemmetini BMW öndürüptür. Motordan son maşinamı öndürüp başlattırlar. Görüşmek ýaly ilkinci motorlar. Görýän bolsaňyz 1943 ýylda uruşda ulanılan motorlar kinolardan ýadyňda düşýänler. Bäzi de şolar barada ýazypdyrlar. Polisiýa motorlary Kieliniň gowdugy saýdanan bildirýär. Bin 1930 ýylda eýem ýarşa gatnaşyp başlattır. BMW maşinler birinji bolýan eken ýarşda. Soň maşinlaryny hasam üýtgedip gowlaşdyrypdyrlar Kielini. Muzeyin içinde şeýle oturýar ýer bar. Öňkü videolary görüp bilýäňiz. BMW'nin ady näsilden gelip çykýar. Bayerische Motorenwerke.
Tırla ermedim derken olanmanı. Bu maşini itkaşırken kapısı önden açılıyor. Maşinin özü bärde 1955-nji ýyl ömürlükdir. Kapısyny bular sport maşinler, ýarşa gatnaşmak üçin ýörüýte öndürilen maşinler görýän otoňyz içini demir bilen berkidipdirler. Toğlananda da adedenne şoför iştap bolmaýaly. Indi bolsa ingo ýerine geldik. Ben ingo bilen maşinlarynyň biri hybrid tok bilen işleýärdiňe. Bu maşina aşyk bolduk taşyndan görüp Yokozdan içi dolu görünüyor. Ayna yok olsa.
Bular bolsa BMW inson çıkaran maşinlarından. BMW Concept i4. Ondan hem sağ olun, sağ olun. Oturun, inlik videolarda görüşeceğiz.